Allah'dan dilegin näme dilesen? Allah'dan dilesen saglyk dilegin. Saglyk bolsun ilki bilen geregin. Baýlygyň, mal mülküň, köşk ýaly jaýyň. Peýdasy ne sag bolmasa sen janyň. Soňra agdy birlik bolsun dilegin. Agdy bir bol, syýla birek biregin. Agdy birlik bolar senin başgalaň. Şol bolmasa dargar ulum aşkylaň. Hükman dilersin sen rızkal döwleti. Gassanma her dadyň geler möhleti. Hudaý ýetir diýip işsiz boş ýatma. Çalt baýajak bolup haram işe baş goşma. Diňe özüňe däl himmäňe dile. Allah'ım yetirsin bir kemsiz güne. Nalap görme, şu günüňe şükür et. İmanın gazanyp erten pikir et.